Aşgabat şäherindäki we onuň etegindäki Zirdiwil oklanýan çeleklerde täze doglan iki bäweň jesedi tapyldy diýip Türkmenistanyň Kronikasy neşri 24-nji noýabrda habar berdi. 18-nji noýabrda akşam saat 11 töwereginde Aşgabatyň çoğunly ýaşaýyş jaý massivindäki Zirdiwil çelekleriniň golaýynda plastik haltada täze doglan bäweň jesedi tapyldy. Ony çelegiň golaýynda ýaşaýan Zirdiwildiň maga gelen bir adam gördi. Ol bu barada polisiýa habar berdi. Diýip neşir medisina barlyklarynda täze doglan bäweň tapylmadyndan bir sagat çemesi öň ölendiginiň anyklanandygyny belleýär. Maglumata görä bu soňky 2 aýdan hem az wagtyň dowamında köpçülige ma'lum bolan şuňa meňdeş ikinji wakadyr. Oktýabryň ahirinde Aşgabatyň eteginde ýerleşýän Gurtly obasyndaky Zirdiwil çelekleriniň birinde täze doglan gyz bäweň jesedi hem tapyldy. Neşir özüniň polisiýadaky bir çeşmesine salgylanyp, şuňa meňdeş wakalaryň ýygy-ýygydan bolýandygyny, ýöne adatça bäwekleri terk edenleriň şahsiýetini anyklamagyň başartmaýandygyny hem belleýär. Polisiýa işgäriniň sözlerine görä, mektep okuwçylary we studentler şu usul bilen bäweklerden dyňýarlar. Gyzlar jinsy gatnaşyklara başlaýarlar, ýöne özlerini gorumagy bilmeýändikleri sebäpli göwreli bolýarlar. Jemgyýetde durmuş gurmadan ozal jinsy gatnaşykda bolmak berk ýazgyrlandygy sebäpli ýaşlar muny gizlemegi makul bilýärler. Biz her bir Zirdiwil dökülýän çelegiň golaýynda kamera goýup bilmeýäris diýip neşir polisiýa işgäriniň sözlerini çitirledi. Azatlyk bu wakalar barada öz ýurt içine habarçylaryndan şeýledi, Aşgabatyň polisiýa müdürliginden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Soňky ýyllarda Türkmenistanda täze doglan bäwekleriň Zirdiwil çeleklerinde tapylmagy bilen bagly wakalar ýygy-ýygydan ýüze çykýar.